sorumuz şu bir tane circle üstünde samlamız var. Yani burada NHL beriye. Yani bu demek oluyor ki 2 deyip verilen samla şutaydı. Bizim circle'ın üstünde dolu. Birinin bilen enin hem komşuduğunu etti ya. Yani şeyde circle'ın üstüne koysa. Bizden istenen zat şu elementleri minimum sani sabarray demek iyidirli array değil ya. Sabarrayı bölmemiz ve her sabarrayın ceminin atmost yani inkop k olmasını satisfy edecek şekilde bölmemiz isteyen ve minimum sani böyle bölmek isteyen. Sorun orijinal şeyle bölmek isteyen. Bunu çözmek için ilk başta n kvadrat men çözüp başlattım. Veya hiçbir izleyen olmayanlar ilk başta optimized in-go çözüm yazmak kıyın olup bile. Onun için aslında bizim bilmeyen adımız şunu kodların haysından mesela gönü birden baştan yağdayımızda bir çözüm olup bilir. Ya da belki birden başlamalıdırın 2'den başlayıp bölüp başlamalıdırın. Yani sonrasında bölümde sonra problemin birlikte olmalıdır. Kim biliyor? Yani şunu biliyoruz biz eğer sonra bir tane circle üstüne de bir tane one day array şeklinde verilseydi onu greedy bir şekilde çözüp bilirdik. Ne elde demek öyle greedy? Şu atki sabarrayımı içine elementleri birbirinden alıp başlardım. Haçanla t'de element alan yadını şunu değil mesela alan yadını samım k'dan geçeceğim olsa onu ben şu atki sabarrayımı sonuna geldim deyip bir tane sabarray yatadım deyip bu t'de element için t'de sabarray başlardım. Şeyle devam etsem insonuna sabarraydan tanardım. Yani mesela belki cyclic olansan ya da cyclic olansan ilkinci x element ve sonki y element birlikte bir tane sabarray yatıp bilýärler. Bizim şu bir de soruna ne haçan dönüyor? Haçanla şu ikinci sabarrayın başlayacakını kodun bilen ýagdaýymyzda şu taýdan başlaýan ýagdaýyna onun arkaýlyk bilen şöyle ran edip şu taýdaki sonki elementlerim şulary hem mesela başına sonuna geçirýär ve sonra aslında birinci çözülmedi yani anfat bolýar. Ýöne başlayan kodumuzy bilmem üçin bütün başlayan kodlar bağlanýardymyzda ve ýokardaky algoritmalardan denýärdimizde n kvadrat bolýar. N kvadratyn bäzi geçmeýär. Onun ýerine näme tip bolar? Şeýle bir tip bolar. Şunu ýa siklik soralarda maslahatym şu array'y 2 kerek ýazmak. Aslında bir array verildi bize. Şunu 2 kerek ýazýar. Kopyasyny. Ve sonra her bir individual n için çözecek bolýar. Yani ilk başta şunun için çözecek bolýar. Sonrasında şöyle. Sonrasında şöyle ve devam etýär. Ve sonra çözmek için ýa-ni bir de ýa-ni sabarray sonra bilmedi. Sonra çözdiğin ýerde näme derdik? Şu taýdan başlardyk ve elementler almaya başlar. Ya da sondan başlayıp biler. Tapa diyor. Mesela sondan başlanýardymda elementler şu wagtky sabarraymy goýup başlardım. Goýup başlardım. Haçanda bir ýerde k'dan uly bolan ýagdaýynda onu täze sabarray başlatmak için bölerdim ve täze sabarray için stadım samly olap goşup başlardım. Bizim bilýän zadymyz şu. Her bir nokta için bizim k'nın bilýänimiz için n bilýär, k'ny bilýär. Yani k bizim sammy ýatacak maksimum limitimiz. Her bir berilen iki element için kopyası var n'in şeklinde. Minimum indeksi bilýär. Mesela c diýeli. Şu aralıktaki sam k'dan kiçik eden. Yani i diýeli bertikde. Aralygyň sany bilen bir fonksiyonumuz bolsady sum of j plus 1 to i k'dan kiçik eden. Yani haçan c'ni alan ýagdaýymda olaýam k'dan uly eden bolýar. Yazaýyn. Şu c'leri her bir i üçin hesaplayan k'dan uly eden bolýar.
her bir i üçin hesaplayan algoritmany arkalyk bilen binary search ya two pointer IDF etip bilersiz. Yani şu i üçün c'ni hesapladık diýeli. Indiki i plus 1 üçün c'ni hesaplamak istedik ýagdaýymyz, isleýän ýagdaýymyzda. Onda şu c hökmany ýagdaýda c prime deyin. Şu ön hesaplanan c'den uly ödeň bolýar. Onun için c prime i plus 1 üçün hesaplajak c'den uly ödeň bolýan üçin ýa emme valuely pozitivni ne negativ ýa-da onun için hökmany ýa-da artyk diýär. Onun için 2 point bir tane pointer tutup sağa taraf çekip bilersiniz. Ya da yan kaçmaya binary search izahatını alıp bilersiniz. Şu kriteriye uyan minimum c'ni tapmak için. İkisi mümkün. Yani ben lazım o önüne etmek için pointer izahatını almak. O şeyler bilen her bir i'in aslında p'yi bize daha tutsun, c'ler tutsun her bir için. P'yi ben şu tadan baştan ýagdaýymda indiki saberreýin başlajak nokodyny teçýär. Şu wagt saberreýini doldurup indiki saberreýin başlajak nokodyny görkezýär p'yi. Aslında p'yi berde men indiki bökjek ýerim görkezýär aslında. i'den başlasam indiki p'yi gökerim, p'den p'in p'sine gökerim. Yani näme diýmek bolýar? i'den başlasam p'yi gökerim. Sonrasında p'nin p'sinin i'sine gökerim. Şey haçana çelip bökmäge dowam eder. Haçanla şu wagt saberreýimin udylyga başlayan ýeri r diýin. Belki n udylygyna bolan üçin r minus n bolýar. Ştaýty r minus n. Haçana çelle gider haçanla şey p'nin p'sinin i'si ýa-da soňra şey bök eden ýagdaýymda şu r minus n'den kiçik ödeň bolan ýagdaýyna çelle. R şu wagtky başlayan ýerim. ýa-da i bolup biler. i diýeli. Yani şu wagtky i'den başlayan bu bök haçanla n udylygyna daşlaşanda şu tadak saberler için çözdüm diýmek bolýar. Onda men näçe bökörüm sanasam şu men jogabym bolýar. Bilşimiz ýaly geçengedek binary lifting öğrendik. Binary lifting ideýasyna görä bäzi soraşyňa çöwürmek üçin näme edip bilersiz? i'nin parenti p edip bilersiz. P'nin i'sinin p'sinin i'sen bize ancestorlamy berkeder. Onu biz näme isleýäs? i'nji notdy dukam p edip bök parentlerini bök kütmek haçana id'si berilen bir tane konstantın kiçik bolýança i minus n benim için konstant. Yani 3'däki not ýalyp kılınıp bilersin. Parentini ökýär, da parentini gidiberýär. Ve her birinin id'si var. id'lerim azal gitýär. Mesela munky i bolsa, munky i1 diýeli. Onda bilýäs ki, mesela i2 diýeli. Azal gitýär. Yani i2 i1'den kiçik. i1 i'den kiçik. Bizim isleýän adamız azal gidenden soň bir nokatda rat boljak. Yani isleýän nokadymız i minus n'den kiçik bolan ýagdaýynda durmamyz isleýär. Şoň şeýle bökmek isleýär. Bu aradaky näçe bökeni hesaplajak. 3 wara çöwürsek bäzi depth'den tapawdy, yani level tapawdy bolýar. Şonu hesaplamak isleýär. Näçe bökmelik gerekdigini bilşimiz ýa binary lifting ideýasyny etýär. Binary lifting ideýasyna göre ilk sonunda barmak isteyen nodumu mesela bir renk bereyin. Kızıl not bolsun. Şu nodu i'di var. i minus n'li. Yani i minus n'den kiçik bir dat. Men onu diýen şu da dokam 2'nin dereceleri vardı binary lifting'de ýadyňyza düşýänmese. 2'nin derecesinde en kiçik derecesine gitip başlayan ve 2'nin şu derecesinde bökmeye çalışan. Eğer şu berilen kızıl nodun yokarısında buraya gitýänmese id'si azal gitýär id'si i minus n'den kiçik olsa isleýän nokadymdan onda şuda bökemek. Bu şey edip en bolup bolpajak 2 derecesinde en kiçik 2 derecesine şeýle gidip şu kızıl nodun aşağına galjak şekilde böküp dowam etýän we en sonunda gutarýan ýerim kızıl nodun bir aşağına. Yani men insan gutarýan ýerimin parenti men kızıl nodum bolýar. Şonu taplayan we şu taýçel böküp näçe bökenimi ara 2 derecelerini goşýan, böken 2 derecelerine görä. Bu sonunda bir bökýän plus bir etýän we şo demek böken sanym bolýar. Şoram her bir i üçin edimde de
men sorum çözülýär. Bu kodlamasyny öküp bilen ýazdan ýazmak ýerine tapakdan ýazypdym. Ýan kaçym ýaly şuradaki ilk başta kodlama P ile hesaplaýar we binary lifting ideýasyny 9-njy parentim diýip goýar. 9-njy derejedeki. Sonra binary lifting table'ımyzy gurýar we her bir i üçin i n'den başlap 2 neçeli gitýär. Destination'am i-n böyle, yani kutaracak yerim. Şu destination'ı 70 derece, kızıl not böyle, kızıl not 70 derecede böküye, ingul derecesinden başla, ingiçi derece açelli ağlar kaytya. Eğer şoncu ancestor'ım destination geçmeyen olsa, şuna böküp 2 derecesine hoşlayın, sonra da in aşağı, yani kızıl notun bir aşağına galiya, buraya bökse 7 kızıl not yettim deyip bir plus etye. O da men answer'ım, şolan mesela minimum, men sorum için cevap böyle ve complexity en olgen şekline çözülüyor. Muhim kodlamasından